Hayt koştuk gen ol aytdyrmy? Hawa? Daş däldir ya. Yok, yer göreli. Agay, biz başım ne hile? O gülýäli. Yer göreli. Yer. Men o keýan aýdypdym, men almasam garyp bolarsyň diýip. Garyp bolsaň betbalyk bolarsyň diýip. Ay borlagy. Koçalagy, odança. He? Hanada? Ha? Hana? Ruky, şo keşfi. Ütgemendirim. Aydan yıllan kucağına kalsam da min yalğın. İlkinci süýgem yürekde koydy öçmejegi. İkimi beş hayat bolun şol altyn gün. Süýgem meniň gursagymda sır bolup kalar. Yetişmeýär klasaş bugün. Hä toýdan ýa galýar. Bir klassdaşyň toý diýip bir klassdaşyň maşyna oňurup berjekdem. Sen özüň geýniligije da ho. Men inni gidip inni çalışmaly. Näme sen iş eşigiňmi şu? İş eşigimde ýöne ýol eşigimde. Baryp çalışýançam. Saňa bolýar o. Näme üçin? Usta da sen o senden göngörjek ýok o. Ola şol. Hani yetişecek bolayın. Gayret et. Azat näme toý diýär şugun? Oğul toýdy amay. He ho. Hova bugün tansam etjekmi? Eder-de. Eders. Eder ho. Bolly? Sağ ol klassdaş. Özüňe sag bol. Sen nire? Gider-de toýa. Bağışla dost, men Murat bilen gadama söz berdim ha. Ha. Gaty görüň ok dämi? Ýokla. Ali. Bäriňde gara galypdyr. Sağ ol. Alama gelýär. Ýöre gidäýelde.
Ne birinin patasına gelen ýaly näme geyip gelaýtsyň? Sen yan geýä gidiň agym. Gaýsy bir diýlen edip görmezgen o. Ali. Ali. Sen nire? Gidersen toýa? Bağışla dost, men Muratlyň gadama söz berdim ha. Alim. Alim. Ali, tanıdın dost? Awa. Eldar Ahmedov. Han gelaý da beri. Dostlar, men size bir zat aýdaýyn. Şu oglun bir döwür maňa gaty kömek edipdi. Ören gowy çok günkem bir maşyn bejerip berdi, birim şeýle bir sözler aýtdy. Azıcık işe var ekenmiň. Agyrmy? Yok yok. Käneglenmeýäs bejerip bolýar. Neme mam? Bir da soraýynmy? Soramanyň bir hil görýän bolyn. Garaşlaryny oňurup berýäňizmi? Garaşaryna däl ýöne ýagdaýa görä oňurup bereýin. Aslında varam, men özüm aýdymçy. Orada aý bolan soň kän toý ýokda. Ay, ağlamaýynlay, aýdymlam diňlenýär ýöne toýum kän ýokda. Bir aýdymyň diňläp bolýam şu wagt. Hawa maşyna ba. Aça. Bolýa. Sen gülüm koydun, sen meni bara, sallım yüreğime ağır yara. Sen yaşayabilirsin, sen mensin, dinledip yaşanan dünyada sensin. Kaygıdan geçer benim günlerim, bağımda solup kaldı kızıl güllerim. Tuğulemy gülýär sesiň bar eken. Haladyňmy? Hawa. Adamlar diňleýär diýäňe.
şol esasat. Netip bolsa her bir zadyň öz wagty sagady ba. Bolup gider. Haýyş taşlamaýdym-y. Ene maşynyňam taýyn. Sağ ol. Ana şolar ýaly-ýagdaý bolup geçdi dostlar. Bagşym. Bizem şoň dostudur. Gördüm yigitler. Siz ýaly oglanlar bilen dostlaşmak üçin güýç, gaýrat gerek. Sen üçin däl dost, öz içime injaltmak üçin. Yok, almaýana. Sen şo diýen sözüň meni şu güne getirdi. Men niýetim sen bilen şundan şeýlägem dostlaşmak, günne görüşmek. Ýa-ni adamyň liderinde inden bagşym bize dopdy dürüst boldymy? Sana näme adamyň kim bilen tanşylygy wajypmy? Bolýala ýa. Gadir. Bar mekan çagyr. Ay gözel gözüň bilen gördüňmi? Hawa gördüm. Näme Selbi? Ol ýaňy bara. Ay gözel özüň aýdaýsana. Täze gelen işgär tor togurlady. Nähili urlady? Ýaşlara ketilen tortdan bir bölegini kuhňa gitdi. Aýtma. Aýtjak näme we? Ýör bara ýaly. Bilip bilmän gaharlanmasana mekan. Gaharlanamy ba men? Hany? Men ataşyň ýanyna. Bolýa. Atam bir munt wagtyň alaýyna. Gowlukmy? Hawa, şu täze gelen işgär bara, gyjaga. Hawa? Şoň maglumaty barmy? Häzir garaş. Ha, näme? Şuň dowlanyň mekene. Ha, şeýlemi? Hawa. Selbi. Dowlanyň mekene. Bilmä mekan. Bägül? Selvi men tortorlan nälerin ilmedik tortallym. Bägül jan. Janjygym. Hiç hil gorkul zat ýok. Eşdiýämiň? Otur. Bugün sen dowlanyň mekene. Men sen gutlaýan. Janjygym. Aglama. Uy, muny. Begen melek aýtam. Durmuşda iň bagtly gyýylan biri bol.